Salam vatandaşlar. Yeni bir sefer ben dünkü gepleşimi devam ediyen eyyem ekranı dincalmağa gidenlerim gelip gelip ekrandan maslahat veriyorlar. Ay olga çarevne eğitmeli ay birbirinizin şey diyeniz birbirinin üstüne näme diýäňiz ýa bolmasa da kaçsyny video etmeli kenin diýip senin videon kaçsyny seredýäňmi sen näme biz konkurs geçirýäsmi berdi sen maslahatyň orada bar şaha dograp ber iýitin belki garny doýur düşündiňmi maňa sen maslahatyň bererden giç boldy sen özüňden uladama maslahat berip bilmeýäň sokully otur. Niyank dünkü gepleşigimi devam edeyim. Ben şahın ayallığını barada gurrun verecektim. Näde bärini öldürmekçi bolan barada. Ola ya 1983-nji ýyllarda okuw gutordy. Zawoşny gutorup benne äri barmaly boldy. Şoňa är gözläp başladylar. Onuň Mary şäherinden Murat diýen bir zawmagy tapdylar. Özünden bir 20-25 ýaş ul adam. Şoňa durmuşa çykdy. Men geçen tapar ýazgymda 80-nji ýyllaryň aýaklaryna diýipdirin. Ol aýaklaryna däl, aýaklaryna şo 86-njy ýylda gyýdy boldy. Diýmek bir ýyl öňürti durmuşa çykan bolýar 84-de, 85-de. Onuň şol gyýdy 86-njy ýylda boldy. Bahar diýip bir sany gyýdy we başga hiç çagasy ýok geregin. Onu şol Tolstoy köçede ýaşaýardylar. Baranärin öýü şol Tolstoy köçede Mediçilişe diýip durýardy. Onuň menim şol Mediçilişede okudum. Onuň şol pererif aralykda men magazine gidip geljek, ýa bazara gidip geljek, ýarmarka gidjek, bir ýarym saat ýaly seredip berdi diýip çagasyny goýup gitýärdi. Men çagasy seredip berýärdim. Onuň şonu bir separ şu magazine gitjek, oňa gitjek diýip äri işte wagty gitýän eken. Men näme bilen oň nira gitýänini. On bir separam äri tutup dur ony bilip üstüne neme dip vurup dur öldür ýaly edip. Onuň galyp bilmän ýatyr. Men menden aýryşmadan bolanok diýdi özüme. Hisat edip bilen mok işe halanok diýdi. Äram bu erkek görse gaşyny gözüne oýnadyp duran bir neme atdygyny bilen soň öýünden çykaran nälerde işe salmady hiç ýeli. İşletmeýärdi. Onuň çagasy bolan soň çem bolup bir küçüllap öýde oturdy, hiç işlemedi. Onuň ýöne jaly bitse diýdi, maňa pul berenok, meni içeri çykaranok diýip. Bulan pul goýan adam, bulan maşgalasy şoň ýaly. Gara nefsi üçin orta goýýar hemme tadyny. O tenine diýmeli, ejesini bajasyna orta goýan maşgaladan şu. Allah murat şah diýilýänmi? Gatyr çökün maşgaladan şeýle bir binamat maşgala şeýle. Men adam terbiyem, men medeniyetim oňa ýol berenok. Sen adam terbiyem, men medeniyetim oňa ýol berenok. Sen adam terbiyem, men medeniyetim oňa ýol berenok. Cinayet maşgala. Bular bara bulan maşgalasynyň istoriýasyny aýdyp bersem tikenekläp ennamyňda tikenek bolar. Ondan gürleseňim ay şahsiýete degmän, ay adamyň liçnostuna degmän, mertebesini piseltmän, paýş söwüşler söwmän diýede. Her iki sözüniň biri paýş söwüşleri söwmän, agdyňy almaň, mertebe degmän diýip. Asen sagyňa solunda seret nime, sagyňda solundaky adamlaryň hemmesini atdyk oturýan birini. Ene doňuz diýen birini oğur diýen, jümür diýen, birini narkoman diýen, alkaş diýen, jelep kuntu diýen, her zat diýip oturýarsyň, birini triapka diýen, ýalanmya. Näme üçin neme bir Kakımrat Hıdyrov diýilýän men 3 ýyl menen öňkü jigimiň suratyny çykaranna şo şah çykartdy şonu. Şatlyk Şeýhiň kanalyna goýdurdy. Näme üçin şonu men tarapymy tutup Allah murat beýtmelläl ekeniň ol ölen pahyr saňa näme etdi? Ya ölen pahyr sen götüňe agaç sokdumy diýip aýdyp bermeli ekeniň ekrana çykyp.
tarapyn meňem tarapym tutmaly eken şonu. Hemçin bugünkü gün meniň ölenjigimi ekrana çıkardanna şoň dagy ýoksam hiç zat tananok amaş şonu. Ola Allah murad tananok, Allah murad mon tananok. Tanamayan adamyň suratyny ölen adam ödüm. Sen ne götüňe agaç sokdum ölen adam. Näme çıkardyň şoň suratyny? O suratyň gerekden gelenden bilýän men. Şoň üçin gerek ullukan salam aýt. Allah murad eşdiýärmi? Menden salam aýtdan ullukan şu suraty saňa beren üçin. Onu men şondan gelenden 100% bilýän, senden çykandan 100% bilýän inni. Ennem mara şah ağrıňy çydasaň 1000 ýaşy. Ýöne men şu bilýän datlam sen başgalan hakyny bilýän şu aýylgynç maşgalakda bilýän datlam bir aýdyp gideýin. Barbyr men ölemde meňle bile gitmesin. Menem ýerde işte ölürne, ýöne men ölemde bile gitmesin meňle şu içimdäki ýanky sırlar var sizler hakkında, sizin tohumuňyz hakkında. Şu meňle bile gitmesin diýip aýdýan. Soň bir gün ýatlarsynız 2020-nji ýylda şu ňaly neme boldy? Adamlar ayağa galyp başlady. Bir rejimi ýykyp ýerine täze Türkmenistan gurjak boldylar. Ene şonu da Allah murad Rahimow diýip biri orta çykyp ayagalyna adam satyp tutturup neber ýigitleri ýoklatdyrdy diýip ýatlarsynız şonu ýatlaňyzda. Şol adamyň aýbyny açyp bir ýere çykypdy, ola çaryby diýip orta. Ene şol adamyň götünem açyp berdi. Jan sag bolsun şol adamyň diýip ýatlarsynız. Ene şoň üçin aýdýan men zatlary. Men ölüp gidemde men bile gitmesin şu sırlar. Nemmeler bilsin. Bunu beýlekler ýa tarapdarlary ýa özü gelip ýa-da neme diýip aýbyp aýbyny açyp oturmaň sizden öz Türkmenistanyňyzy urýan bolsaňyz rejime garşy görüşýän bolsaňyz görüşleňiz alyp baryňda näme bir-biriňiziň sırtyňyzy açyp oturýarsyňyz diýip maslahat berýänler bar. Size de degişli maslahatyňyzy ana şu şaha dograp beriň. Ağaç şol, ýigitini şol. Mitama ağaç. Maşgalat bilen ağaç öldürüm. 5 manat pul diýsen 10 molup götünü berýärler. Aýaly onum şoň ýaly ödüm şoň ýaly. Inde men gaýtysym ýaly ağrıňa çydasaň 1000 ýaşy. Inde ýanky gerek sen doganyňa geleli. Şol mediciýan gapdalyny ýaşýady. Inde bulu inni eğer urup ýenjip galmady edýän nime bolan soň galmady eden soň aýryşmak niýeti bolly ýöne aýryşsa pulsuz galjak. Pulsuz bul 4-5 ýylyny oňulan ýaşap pulsuz çykjak adam däller. Sebäbi ýankaýtysym ýaly harpurup pullandatdan doýmaýan, garadan gaýtmaýan bir poh maşgala da şeýle bir poh bokduk näýleýsem aýtjamam bilen ok şeýle bir pis maşgaladan. Ondan bul indiň öldürmäne kasyna çykýar. Erini öldürmek üçin kasyna çykýar. Onda menem şu taýda mediciýa dokamyň ay çağama seredip berýär, badyra gitjek zat diýip çağırana baryp çağasyna seredip berýärdim gün. Şonu nahar bişirip erini nahar berenne gurun berdi. Benim bilemok inni şu wagt menem çağda ýaşda 15-16 ýaşymda näme üçin maňa gurun berenini bilemok. Ağzına da berk däle de hiç ýangrap ýörýärdi. Sıram bir kuş kelle adam da boş kelle sen bir bu zatlary sırlary bardy geldi bir 5 ýyl 10 ýyl ýa 20-30 ýyl üst saçlar diýip pikir etmedim ka. Ine şonu aýdyp berýärdi. Men şunu öldürjek bolýan menem gen galýadym. Nahar bişirip dur özüm kuchňasy şol howluda ýaşaýdy ýa-ni pediciýan gapdalynaky Tastoy köjede howla ýaşan öýlerine şo taýda kuchňasy zalynan aýratynny. Stene var aralykda da. Şo stenaň ýüzünde nime bardy? Bir akoşgaçyk bardy edil. Türmelerdäki karmuşka diýilýär, bir deşik nahar uzadylýan. Edir şoň ýaly deşik ýöne onun ulrajykdy. Şu bir patmas sygar ýaly. Ondan men aýtjan kuchňaňa beýledi, zalyňa beýledi. Sen nädip aýlanyp getirip nime diýäňmi? Aýlanyp getirýän nahar diýen nazaly. Ýok diýär şu akoşgadan goýýan niýe? Padnosyň üstüne örýän näme?
verecek de atlamı diye. Salat bolsun, nahar olsun. Şo taýdan soň aýlanyp gelip alýan niýe? Bir padnosyň üstüne. Onun bir hili gen gördüm şu akkoşka var şo taýda. Karmuşka ýaly. Ondan şeýdip nahar getirýär. Onun şonu gördüm bir tatlar sipýä-de menem aýtýan naharna, ärni berjek naharna bir sipýä. Menem näme diýen, näme gardyň diýsem. İlkader many ýetdi güllü. Onda men aýtdym, o dermana meňden on näme bir gen gören adam şu sepende ady boldy. Ondan ol akazy bolsa, ärni gıýçak düp gıýçak nahara gaýap berýän eken öldürmek üçin. Menem onu näme üçin soň güllü soňum dogrusyny aýtdy. Men gıýçak berýän şu öldürürsün bilýär, bidar boldum diýip şey diýdi. Men diýip saçym üýçdi ýanky. Indi benim ýaşda çağda wagt ýetginjek ýaş. Benim gen gördüm. Bu näme üçin beýdýäk? Bir öýlerine goksadym bolup duran adam bir howla ýaşap otyr, gülýäli güni bar, näme üçin öldürjek bolýar diýip. Ondan şonu aýtdy, meni öýden çykaranok diýdi. Meni işe salanok diýdi, pul berenok diýdi, men şunu öldürjek diýdi. Ondan şondan soň ol naharna, her naharna gıýçak garp bilýän eken. Ol menin iştadan mahamelere ýüzlenýänne, mahameler. Gulagyňy hemme ýeriň niräňe atjamasang açyp dinlän. Ana şol adam gerek diýlen adam, ogul gerek Rahim we Gys familiýasy. Şol adam ärni öldürjek boldy. Gıýçak berip. Bu cinayet dämi? Elbette cinayet. Onun şol soň öldürüp bilmedi, onun üstüne bilipdir, üstüne tutup şol gıýçak berýäni, öldür ýaly urupdyr. Onu bildi diýdi, urdu diýdi, şoňa aýdyp berdi. Soň şu bazara magazyna zady gidenne bu erkeklerle duşýan ekeni. Şolardan bir ýatyp turup 5 manat alýan ekeni. Çeýdip öz gazanjyny nimetini öz gazanýan eken. Onuň bir güni ýary tutup ona murýa öldür ýaly. Ondan şonna iň soňky karara geldim, men menen öldürjek de aýryşjak diýip. Onuň bu baý bolan soň bunyň ýarnyň nime magazin nimede zawmak bolan soň baý bolan soň bunyň seyfde akyanky pulny almakçy bolýar. Gitmedi, aýryşmadan öňürdi. Öldürüp bilmedi, üstüne tuttu äri. Sen bolmanam gıýçak berip berseň agdyň içinden gıýçak jygırdap durýar diýişleň arasynda. O şoň ýaly tutup boý samsykda. Gaty samsyk bol, guş kelle bir nol ele analiz etmeni mes ýok hiç ele. Pikirlenmeni mes ýok okuýup. Ondan eşi bilmedi öýdenirdi. Ondan soň bu pulny ogurlamak bilen bolýar, açarny gözleýär tapanok, seyfiniň açarny, seyfinden pul çykaryp berenne görýän eken öpetli pul bar. Pulu kän mun baý bir ýöne näde balman şon niýedi. Bir daýdy pulny almalydy. Onuň bu külkülüne düşýär, açar gözleýär tapanok. Buňam öňkü bir aýalynyň, Muradyň öňkü birinji aýalynyň ogly bardy, lokan ýaşly bir 22 ýaşlaryň ogly bardy. Ana şu ogly narkoman, ogry zat diýip, balkaş diýip üstüne nime diýdi de. Gepet diýdi, gelenne diýdi, zatlam ogurlamasyny ýygnaýan ýa, gyzyl ýüzükleri, şaýsep bar bolsa. Köýnek ýeşik owatlaryň pomma arham moda. Şu pomma gıýňaşlaryny çenni, ýemetini çenni, pommaklaryny çenni ýygnaýady gizläp, äkedip ogurlap satyp içýä çekýä diýip. Ondan soň bir gün ärim diýdi, neme diýdi. Seyfiniň açaryny deme, gulplak gitmändir, ýapyk gitmändir diýdi, açyk gidipdir diýdi. Onu şonu, bu bar pulny alýada soň ogulna yapya. Şol ogry narkoman ogly bar, şoňy yapya. Şoňy yaparnyp şeýdip alypdyr alanna. Onu soň aýdyp berdi bize. Soň şo pulu aýryşan soň şo pula gizliye, elki soň aýryşya, soň şo pullon ujundan jaý alýaby. Marynyň ýanky 10 mirlik 10 kilogň kanýeşnysy bar, astanovka. Şonuň ýeňsesi, jaýyň ýeňsesi şoňa bakyp duran astanovka. Ýeňsesinden tereden de çep tarapdan birinji padiýede bolmaly. 2 komnat, 3 komnatyň jaýy alyş ataýdyn. Onuň için remont edipdir, goýup ondan içine mebel alypdyr. Gaza şo pullonna. Ýoksam onuň özüniň pulu ýok, hiç ýerde işletmedi Murat onu. Hiç ýerde işletmedi, öýdenem çykarmady. Sowjak pulny, ýani produkty ýene pulny sanap berýärdi.
Şoňal gysganç diýbem bolelilikde ýaşarnyp baran, olan bolmady oýun öldürmekçi boldy. Oňam issaçylyk bolyn, onuň aýryşmakçy boldy. Aýryşmam bu gidbilmeýä pulsuz. Tebebi 4-5 ýylyny Murat bilen ýaşandyň gury ýitiresi gelenler. Şoňaly gara niyetde, gara pis pikirli, gara niyetli adamlar straşny yaman maşgaladan. Bu şahlaryň maşgalası şeýle straşny. Ondan soň ana şey diýem, jaýal ýa-da soň gurrun 89-njy ýyldan soň 91-nji ýyllara çenni şol aralykda ýitirim bol Akazowitsa. Şol aralykda puluny oğurlap, adam nädip jaýalandan bilmesinler diýip gizläp, biz bilenim gatnaşmasyny kesip bir küçülläp gatnaşmady. Soň issaçylyk, soň jaýalanny billik remont edip şonu soramyzdy. Jaýynyň gutlugyna çağırtdy, ondan şonu soramyzdy. Nirden aldyň puly? Bu gurrun berdi şonu. Ogurlany, nädip alanny, hemme zat gurrun berdi. Ine öz dili bilen aýdan zatlary. Awa. Şol möhemmelere ýene de bir gezek aýdýan, ine size jenaýetkär gerek bolsa, şo gerek üstüne barıp bilersiňiz. Häzirki ýaşaýan adresim Sentralny aptegiň üstünde 3-nji etaşda ýaşaýar. Onu gerek diýseň tanamaýan ýokdur. Barıp bilersiňiz. Ähli nämäňiz gerek bolsa, şikaýatyňyz bar bolsa, adam öldürmekde, finanşmakda, oň puluny ogurlamakda, ine şolar ýaly jenaýet işler etdi. Bärdinim Muradyň ogly diri bolsa, Muradyň öz diri bolsa, siziň puluňyzy şo wagtky $22.000 dollar diýen bagyşlaň, 22.000 rubl. 89-90-njy ýylda 22.000 rubl ulakan pully. Oňa bir 2-4 san maşina alyp bolýardy ýa-öle. 22.000 puluny ogurlady şonu ödem aýdyp berdi öz dili bilen. 22.000 puluny ogurladym diýdi. Ýa-o. Näside jenaýet işleriniň birinjisi, nomer 1 jenaýet işi Rahim filan başgalasynyň. Endan bu dowam bolar. Watandaşlar sağ olun.